türkmen manady 30 ýaşady. Emma häkimetler ýurdun milli pulunyň düşen agyr ýagdaýyny, şol wagtda manadyň çökmeginiň ýurtda giň ýaýran işsizligiň we jenaýetçiligiň, kärhanalaryň we ilatyň ýylylan garyp düşmeginiň, adamlaryň barhaken daşary ýurtlara gitmäge ýakyn etmeginiň esas sebäpleriniň biri bolanyny boýna almaýarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertine urlaşan synçylar şol sany öňkü bank resmileri manadyň çökmeginiň esas sebäbini öz sözleri bilen aýdylanyna ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýurda we halka garşy alyp baran ýekgançylykly siýasaty bilen düşündirýärler we bu siýasatyň häzirem dowam etdirilýändigini öňe sürýärler. Azatlygyň ýerli habarçysy bilen gurulaşan bir raýat manadyň hümmeti soňky bir ýylyň dowamyna has aşak düşdi. Men munyň sebäbini düşünüp bilmeýärin. Hiç ýerde söwda ýok, adamlaryň elinde pul ýok diýdi. Azatlygyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä adamlaryň alýan aýlyklary gün görmäge ýetmeýär ýa-da iň wärkije ady gönümlerini zordan ýetýär. Habarçylar bilen gurulaşan raýatlar manadyň hümmetiniň soňky döwürde gaty peselendigini, bazarlardaky, dukanlardaky söwdanyň ören adalandygyny aýdýarlar. Işleýän adamlaryň aýlyk haklary her edarada herhili. Ýokary bilimli mollumlaryň, lukmanlaryň aýlygy biraz ýokary 2200-2500 manat aralygyny, beýlekärlerde işleýän adamlaryň aýlygy gowy bolanyna 1450-den başlap 1600-1700 manat aralygyny, has az aýlyk alýan adamlar hem bar. Ýöne bu adamlaryň ol pullary eline alýanlygyny aňlatmaýar. Tutumken işini saklamak üçin kän çykda jetmeli bolýar diýip bir ýaşaýyjy aýtdy. Azatlygyň habarçylary büdjet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan tutulýan mejburi meýletiň tutumlary barada odal ençemegede kabar beripdi we aýdylmagyna görä sorulýan pullary bermedik adamlara işlerini ýitirmek howpawanýa. Bu agyr ýagdaý 100 miňlerçe türkmenstanlynyň maşgalasyny taşlap, daşary ýurtlardan gadanç gözlemegine sebäp boldy diýip synçylar aýdýar. Eýsem türkmen manady 30 ýyl mundan dolanşyga girilende bir Amerikan dollaryna 1 manat 98 tenge meçörüne hümmeti keskitlenen milli pul nädip türkmenstanlaryň betbagçylygyna öwrüli. Maglumat üçin aýdylsa, Sapar Murat Niýazow 1990-njy ýyllaryň başynda türkmenstanlaryň eliniň uzadan ýerlerine ýetjekdigini, olaryň hiç bir durmuş kynçylygyny çekmejekdigini aýdýardy we prezidentiň eginneşleri tankydy pikirlenýän dörejilik wekilleri bilen duşup, eger istlese onuň büdjet edaralarynyň işgärlerine dollarda aýlyk bermek mümkinçiliginiň hem bardygyny, Türkmenistanyň daşary ýurtlara eksport edýän çiğ mallarından gelýän girdeziniň halky bol elin ýaşatmagy, manady güýçli pul edip saklamagy aňyr ýany bilen ýetýändigini anandyrýardylar. Bu pikiri manat dolanşyga girilende Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy bolan Hudaýberdi Orazow hem tasdikleýär we şol wagt manadyň hümmetiniň saklanjakdygyny özüniň hem anananlygyny, sebäbi şeýle mümkinçiligiň hakykatdan hem bolanlygyny aýdýar. Milli puli dolanşyga girilmek işiniň awyny tabyny almak üçin dünýäniň bir näçe bankyna iş saparyna iýerilen beýleki bir hünärmeniň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygynyň Odal Kornasary Anydyr Hajiýewiň tasdiklamagyna görä, manadyň dolanşyga girilmegine näki gyssanmaçlyk we eýýän şol döwürde başyny galyryp başlan şahsiýet boldy, ýokary derejeli resmiýlere hususan şol döwürde ýurdun ykdysady meselelerine jogap beren Valer Atçersowa berýän kanun soraglaryna açyk jogap alyp bilmezligi onu şol wagtdan uly alada döredipdir. Azatlyk bilen dürli döwürlerde gurlaşan hünärmenleriň, öňkü resmiýleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, manadyň çökmeginiň esas sebäbi prezidentiň we onuň töweregindäki adamlaryň açgözlügi, neft gaz söwdasyndan we beýleki önümlerden gelýän daşary ýurt valyutasynyň göni Türkmenistanyň hasabyna geçirilip başlanmagy bilen olalan neftlerine haýdyp bilmezlikleri bilen bagly boldy. Anydyr Hajiýewiň sözlerine görä, ýurt çägini ýeketäk tölew, hasaplaşyk serişdesiniň milli pul, manat bolmalygy, beýleki valyutalaryň beýle hukugynyň bolmalylygy barada kanun odaly Sapar Murat Niýazow tarapyndan bozuldy we bu ýagdaý manadyň çökmeginiň esas sebäpleriniň biri boldy. Допустим, Министерство сельского хозяйства продаёт хлопок за доллары. Оно что должно делать? Оно должно, во-первых, заплатить налоги государству,
Во-вторых, расплатиться со своими арендаторами. Aýdaly Owuzluk ministrligi pagtany dollara satýar. Ol bu dollardan odaly döwlete salgyt tölemeli. Soň öz kärenneçileri beýleki potrotçular bilen hasaplaşmaly. Soň täze tehnikalar we enjamlary satyn almaly. Haziýew ministrligiň bu işleri öz pagta satan dollarynyň hasabyna, ýöne ol dollara Merkezi Bankdan manat satyn almak arkaly amala aşyrmalygyny, sebäbi salgydyň manatda tölenmeligini, aýlyklaryň manatda berilmeligini, emma ýolbaşçylaryň ýurt çägini manatda hasaplaşmak kanunyny bile görä bolanlyklaryny aýdýar. Bu ýagdaý Hünärmeniň tasdiklemegine görä Neft gaz ministrligi ýaly valyuta gazanýan beýleki döwlet edaralarynyň hem kanuny bolmagyny getirdi we Merkezi Bankyň öz harydynyň, ýagny ýurt içinde manat satmaktan giýirde almagyna we milli manady berkitmek ukybyny ullokan zarwardy. Hormatly dinleýijiler, bu temadan guraýan ýürüýte gepleşigimizi hepdäniň 6-njy we bazar günlerini dinläp bilersiňiz.